Awazada dynç alanlar Aşgabatda gaýdyp gelenlerinden soň 3 hepdelik karantinde bolmaly edildi. Bu arada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky birnäçe çeşmeti habar berdi. Bu aralykda COVID-19 karantin zowlaklarynda adamlar elkenç ýagdaýda saklanýarlar. Ýurtda bolsa keselçiligiň täze tolkuny döredi. Keselleýänleriň köpüsine dümew we pnewmoniýa diýilip diagnoz goýulýar. Türkmenistanyň ýaşaýjylary Hazar deňiziniň kenaryndaky milli dynç alış zowlagynda dynç alanlaryndan soň 21 günläp izolýasiýada galmaga mejbur boldular. Azatlyň birnäçe habarçysynyň hem çeşmetiniň habar bermegine görä bu talap dynç alýanlara koronawirusa garşy tanzym edilýänligine garamazdan Awazadaky we Türkmenbaşydaky dynç alış öýlerine hem şifahanalaryna baranlaryň hemmetine degişli bolup durýar. Awazada dynç almak üçin öňünden koronawirusa garşy waksina etdirmek zerur şertdir. Awazada zowlagynda tombus dynç almak üçin COVID-19-a garşy hökmany waksina etdirmek talaby 14-nji maýda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň Balkan vilayetinde geçiren hökümet maslahatynda öňe sürilipdi. Häzirki wagtda ýurdun häkimetleri raýatlary dynç alandan soň karantina salmak baradaky täze talabyny resmi taýdan düşündirmeýärler. Täze talap COVID-19 barada adatdan daşary ýagdaýlar boýunça toparyň 18-nji iýunda geçirilen mejlisinden soň ýüze çykdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä, şol ýygnakda ýurdun raýatlarynyň howpsuzlygyny üçin etmek meseleleri ara alınıp maslahatlaşylypdyr we COVID-19 pandemiýasyna garşy göreşmek üçin ileri tutulýan meseleler kesgitlenipdir. Şol bir aksyň özünde Türkmenistan koronavirus keseliniň ýekejede ýagdaýyny şo çaka çenli resmi derejede ikrar etmedi. Emma şol maslahatyň ideýany Aşgabatda karantin çäreleriniň ýerine ýetirilişine gözegçilik güýçlendirildi. Indi bolsa dynç alýanlar Awazadadan Aşgabat şäherine gaýdyp gelenlerinde 21 günlük karantinde şol sanda çoğunudaky karantin zowlagynda bolmaly edildi. Şol bir aksyň özünde dynç alýanlar saglyk işgärlerine para vermek bilen hökmany karantinden sapyp bilýärler diýip Saglyk saklaýyş edaralaryndaky çeşmeler Azatlyň habarçylaryna gurrun berdi. Dynç alýanlar indi näme üçin Awazada dynç almaga gidýändiklerine ökünýärler. Pul tölendi, sanjym edildi, indi bolsa 21 günläp karantin edilýär diýip täze talap bilen ýüzüýüz bolan söhbetdeşleriň biri Azatlyň habarçylaryna aýtdy. Bir ay öň ýurdun häkimetleri raýatlaryň şifahanalaryda we dynç alış öýlerinde dynç almak üçin goramaçylykly kampaniýa alyp bardylar. Hususan da büdjet işgärleri ýolbaşçylaryň batyş astynda Awazada ýollanma satyn almaga mejbur boldular. Döwlet habar beriş serýeçleri may aýynyň ahyryna çenli Awazada dynç almak üçin 2257 ýollanmanyň satylandygyny habar berdiler. Şol bir aksyň özünde köpler ulag çäklendirmeleri bilen baglanyşykly kynçylyklara duçar boldular. Azatlyň habarçylary hususan da Liwap vilayetinde uçarlaryň, otlullaryň we awtobuslaryň getmezçiligi sebäpli Awazada dynç almak üçin ýollanma satyn alan ýaşaýjylaryň milli kurort zowlagyna baryp bilmeýändiklerini habar berdiler. Bu aralykda Türkmenistanda karantin zowlaklarynda elken şertler saklanýar. 21-nji iýunda Azatlyga Balkan Awadyň goýundaky karantin zonasyndaky käbir ýagdaýlar barada ma'lum boldy. Bu ýere hususan da 16-njy iýunda Türkiýeden Türkmenistana getirilen ýolagçylar yerleşdirildi. Karantina salynan adamlara we olaryň garyndaşlaryna zowlagyň yerleşýän ýeri barada anyk maglumat berilmedi. Ilki bilen asla iýmitlendirmediler. Indi naharlaýarlar ýöne ol nahary iýmek mümkin däl. İçmek üçin berilýän suw isli, içmek mümkin däl. Ýuwunmak üçin hem suw ýok. Bu hakyky konslager diýip çeşmeleriň biri anonim şertde habar berdi. Onuň sözlerine görä adamlar azyk we suw satyn almagy taýin ýöne olara beýle mümkinçilik berilmeýär. 10 ýyllyklaryň dowamında ýurdun häkimetleri irata ýurtdaky keselçilik barada umumy statistikany bermän gelýär. Ýurdun medeniýeti saglyk problemalary beýan etmeýär. Şol bir aksyň özünde häkimetler iratdan edilýän talaplaryny iýdi giderli güýçlendirýärler. Esasanam koronawirusyň dünýä ýaýramagynyň fonunda. Garaşsa Türkmen News neşriniň habaryna görä may iýun aýlarynda Tomsun ıssyk howasynyň gelmegi bilen türkmen lukmanlarynyň dümew ýa-da pnewmoniýa diýip görkezilýän diagnozlary goýmagy Aşgabatda ýygy-ýygydan ýüze çykdy. Aslında bu koronawirusyň 3-nji tolkunundan başga zat däl ýaly. Birinjisi geçen ýylyň Tomsunyň başynda we ortasynda, ikincisi dekabr aýyndan şu ýylyň fevral aýyna çenli ýüze çykdy diýip neşir öz maglumatynda belliýär. Maryda ogurlyk hadysalary köpelýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolýan marly ýaşaýjylaryň we
Polisiýa işgärleriniň sözlerine görä şu günler Sewitde ogurlyk hadysalary köpelýär. Sewit merkezine bir polisiýa işgäriniň Azatlygyň yerli habarçysyna anonim şertlerde beren maglumatlaryna görä şu günler her gün ýeni her etrapda ogurlyk hadysalary bilen bagly 9-10 adam polisiýa arza bilen ýüz tutýar. Ogurlanýan zatlaryň arasyna turbo, nasos, gazan, ojak ýaly hojalyk harytlary, sygyr, towuk, goýun ýaly öý haýwanlary, öý goşlary, şaý sepler hatda göge önümler we beýlekler bar. Polisiýa işgäriniň sözlerine görä ogurlyk üçin hojalyklary hususy dükanlara girilýär. Ýolda gidip barýarka şaý sepleri talanýan gelin gyýdlar bar. Gijelerini adamlar howa ysy bolan soň we köp öýde kondisioner bolman soň penjirelerini açyp getýärler. Ogurlar şondan peýdalanyp öýe girýärler. Eger penjireniň goloýuny gapçanak, gadan tabak duran bolsa, olary içeri girmän ellerini uzatyp alýarlar. Buratmak üçin filmleri asylyp goýulan eýin eşikleri için ogurlaýarlar diýip polisiýa işgäri etraplarda bolup geçýän ogurlyk hadisalary barada gurrun berdi. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi Sewitde ýokurlanýan ogurlyk hadisalary barada hasabat bermeýär. Habarçy bilen gurrunda şolan bir şaýadyň sözlerine görä filmlere serilen eýin eşikleri elleri ýetmese, ýokuryk pişik syňyp pişigiň dyrnaklaryna eýin eşikleri gapjadyp aşağı düşürýän we soňra gözlerden gaýyp bolýan adamlar bar. Azatlyk radiosy Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna has giň ýaýraýan sosial problemalar, jinayet hadisalary, şol sanly ogurlyk hadisalarynyň köpelmegi barada mundan ozal bir näçe gedek habar berdi. Ýöne filmlere serilen eýin eşikleri ogurlamak üçin pişigiň dyrnaklaryndan peýdalanşy barada ilkinji gedek habar berýär. Ýygy ödülmeýän kynçylyklar ogurlykda ýyplanýan adamlary täze usullardan peýdalanmagy ýetirýär. Polisiýa işgäriniň sözlerine görä Sewitde bir näçe hususy dükan ýeti dükanlardaky iýmit önümleriň ogurlanýanlygy barada şikayet bilen polisiýa ýüz tutupdyr. Azyk harytlarym ogurlany diýip köp arda gelýär diýip polisiýa işgäri gurrun berdi. Onuň dükan eýelerine salgylanyp gurrun bermegine görä ogurlykda ýyplanýan adamlar penjirelere oturdulan kondisionerleri içeri itekläp ýere gaçyrýarlar we dükanlaryň elektrik simlerini kesýärler. Soňra dükana girip götürüp bilen dantlaryny alýarlar. Soň bolsa yeni kondisioneriň penjiresinden daşary çykýarlar we sumot bolýarlar. Polisiýanyň sözlerine görä agşamlaryna çoly ýerde barýan adamlaryň el telefonlarynyň pullarynyň talanýanlygy barada şikayetler bar. Şeýle daýal gyýlaryň sumkalarynyň, şaý sepleriniň talanýanlygy barada maglumatlar bar. Şoňa meňdeş bir wakada Maryda şäherine bir adam giýje wagty bir orta mektebiň içini kesip geçip barýan bir zenana hüjüm edip onuň bir taý gulak halkasyny gulagyndan çekip alypdyr. Zenan toýdan gelýän ekeni, talançy onuň ikinji gulak halkasyny alyp ýetişmänke, ol zenan çirkin ses bilen gyýgyryp talançyny gorkudypdyr. Polisiýanyň maglumatlaryna görä wakadan 2 gün geçenden soň talançy şol bir taý gulak halkany Marynyň gök bazyryna gyzylçylara satmagy baranyny tutsak edilipdir. Polisiýa işgäri köp ogurlygyň üstüniň açylmagyny galýanyny aýdýar. Ogurlykda tutulan adamlary urup başga ogurlyklary hem olaryň boýnuna goýýarlar. Şeýdip köp jinayet işi ýapylýar diýip polisiýa işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertlerde gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň Mary welaýatynyň polisiýa bölümünden kommentariýa almak üçin edýän synançyklary netije bermeýär. Hatda hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri hem öz zatlarynyň ogurlanýanlygyny aýdýarlar diýip polisiýa işgäri aýtdy. Halkyň ýagdaýy şu gidişine gitse halk iýmäge çörek tapmasa ogurlyk hadisalarynyň hasy köpelip biljekdigine inanylýar diýip ol sözüni jemledi. Türkmen Awtologlar Agentliginiň Maryda sürüjileriniň bir näçesi Azatlygyň yerli habarçysy bilen söhbetdeş bolup, döwlet dostanynyň Balkanly sürüji Edis Şalif bilen sanly ulga markaly eden gurrunlaryny sora gatsyn aldy. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 17-nji ýylyny sanly ulga markaly geçiren iş maslahatynyň dowamyny Türkmen Awtologlar Agentliginiň Balkan Awtologlar Önümçilik Gurlaşygynyň Serdar etrafyndaky sürüjisi bilen söhbetdeş bolup, onuň 2000 manatdan gowrak aýlyk alýanlygyny anyklady. Bu prezident öz-özüni arlap göwni hoş bolýany meňdýär. Bizde onuň ýaly göne efir edip boljak internet barmy diýip adynyň aýdylmalygyny soran 40 ýaşlaryň sürüji öz pikirini Sewittlerde internetiň gowy işlemeýänligi bilen delillendirmäge synandy. Onun sözlerine göre Altın Asır kampaniýasynyň hödürleýän mobil aragatnaş hyzmatlaryny internet umuman işleýän ok. Imo messengerini bir zat ýazsaň ertesi gidýär. Surat umuman açan ok. Video nädip açsyn.
Biz daşary ýurtlarda howsarlarymyz bilen gürleşjek bolsak, Wi-Fi bar ýerine gürleşýär. Ýöne bu ýagdaýda hem video doňup işleýär. Daşarda galan howsarlarymyz internetini gowdal öýdýän diýýärler. Sebäbi video şekilli gepleşemizde surat doňup galýar diýip bu ýagdaýy ikinji sürüji hem tasdik etdi. Bu prezident kim alýar? Ol bizi aldap bilmeýär. Sebäbi biz hemme zady bilýär. Olluňa özüni alýar diýip Azatlyk bilen aýry-aýrylykda gürleşen sürüjiler Türkmen telewizionyasynda aýdylýan zatlaryň adamlarda diňe gülki we gynanç töredýänligini hem belläp geçdiler. Ol özüni alap, özü begenýän adama meňdýär. Öňömür ogry bolupdyr. Ogurlamaga zat tapmadyk güni ukus tutman, soň öz telpegini ogurlan bolup uklapdyr diýip eşderdik. Bu prezident hem şoň ýaly yalan sözlemese yatıp bilmeýän adamy meňdýär diýip 55 ýaşlarynaky sürüji aýtdy. Onuň sözlerine görä Türkmen Awtologlar agentliginiň Marydaky işgärleriniň arasynda zähmet taky 1000 manada ýetýän bir sürüji hem ýok. Telewizorda buğday daşıyan sürücünün aylığı 2000 manattan geçýär diýip aýtdylar. Emma biz ayda 1000 manat kazanmak üçin esasy işimiziň daşyndan eger tapsak kerpiç çekýäris, kum çekýäris, ot çekýäris, ders taşıýaris, mal getirip mal ekidýäris, tapmasak olam ýok diýip sürüji sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk bilen gürleşen sürüjiler awtologlarynyň könedigini, köp dögülýänligini, ätiýaş saýlarynyň tapylmaýanlygyny ýa gaty gymmatlygyny, olar öz hasaplaryny satyn almaly bolýanlyklaryny, kamaz awtologynyň bolsa öz edaralaryny asla ýokdugyny görüň berdiler. Hökümet bizim ulaglarymyz üçin bir gezek hem täze teker alyp berip görenok. Özümiz könerek, amatlyragyny özläp satyn alýar. Täze kamaz gelmeli diýip aýtdylar. Haçan geljegi näbelli. Ýöne geleni bilenem ýol başçylardan sorasaň üstüne vermeli şapkasy bar. Öňünden berip goýmaly diýýärler. Ol şapka diýilýän para az küçdäl. 4000 manat diýip sürüjiler täze awtolog almagyň her sürüje başartjak iş dälligini hem gurrun berdiler. Emma muňa garamazdan aýdylmagyna görä bergi borç edip 4000 manat para veren we entek gelmedik awtologyň bergisini çagyrlasap üzek bolup beren sürüji hem az däl. Täze maşin gelse-de näçesiniň geljegi belli däl. Başlyklar bolsa bu ýyl bolmasa inniki ýyl gelerlay diýip kim para berse alyp otýar. Ulag yetmese puluňuzy ýyzyna berer diýýärler. İşgärleriň bary bergide diýip sürüjileriň biri munyň daşyndan alan aýlyklaryny nagdlaşdyrmak üçin adamlaryň bank işgärlerine hem para bermeli bolýanlygyny ýatlatdy. Egerde prezident hakykatdan hem sürüjileriň alýan aýlyklaryny biljek bolýan bolsa bizden sorasyn. Online gürleşmän el telefonumyza jaň etsede aýdyp bereli. Ýönül oýun oýnamagy gowy görýäni meňde ýar diýip sürüjiler aýtdylar.